Türkmenistan'ın yurttaşına kirayetlari Türkmen hökümetinin siyasetine öz närazylygyny bildirip, protest aksiýalaryny geçirmegini dowam etdirýärler. Şeýle çykyşlaryň nowatdakylarynyň biri 26-njy iýunda Türkiýanyň Stambul şäherinde boldy. Adatlyk radiosu şol çykyşyň guramaçylary bilen söhbetdeş bolup, waka barada jikmejik gurrun bermegi sorady. Biziň şuňky söhbetdeşlerimiz Çemen Öre we Hanum Rasulowa. Çemen hanum, salam, adatlyga hoş geldiňiz. Aleykümselam, tanrıyalımız için. Özüňiz barada gurrun beräýiň, nirede doguldyňyz, häzir nirede ýaşaýarsaňyz. Çemen, sizden başlaýylmy? Böyle, men Daşozda doguldum şäherinde. Innem Nepalda ýaşadym. Öňler Amerikada da ýaşadym, okudum, işledim. Russiýanyň Omsk şäherinde doguldum, ýöne Türkmenistanda Lebap vilayetinde oldum. Şu wagt İstanbul'da ýaşaýan. Näme üçin we nädip aktivist boldyňyz? 7 ay mundan meniň doganumy Seydullah Rasulowy armiýadaka, gullukdaka öldürdüler. Bir ay gulluk bolup edip ýördi. Bir aydan soň ölüsü geldi öýe. Soň men uzun wagtlap niraya ýüz tutsamykam, niraya barsamykam diýip köp düşündüm. Ýöne soň 27-nji aprelde Levapda we Marada aptupan boldy. Şondan soň uje men YouTube'da we beýleki sosial mediada aktaryp tapyp başladym. Çemendan tapdym, şolar ýaly aktivist boldum. Çemen, siz? Menem hemişe açan gönüçüldüm. Hiç wagtam özüme näde aýtsa bolu, özüme aýtmazlyk zatlar bolmaýardy, şo erkinlik bilen saklanmaýardym, özüm erkinligimi saklanmaýardym, erkinlik bilen aýdýardym, dymdyrmaýardym özümi. Şoň üçin öňden bäri men hemişe studentlikden bäri şoňa gaçykadymdym. Ýöne 2017-de men diýädem sırkawlady, şoň üçin Türkmenistana gitmeli boldum. 2018-de de şu grupany açdym, ahyrdan birazrak ýatlap, şu hakuky bozulýanyny görüp, adamlara birazak erkinlik bereýin, öwrençiler sesini çykarmagy diýip grupany açdym Facebook'da. Şeýdem aktivist bolupdyk. Ýöne açyk aktivistmen diýip men geçen ýyl aýtdym, oktýabrda. Siz özleriňizi siýasy hereket diýip hasaplaýarsyňyzmy? Yok, men özümi aktivist hasaplayan ve bizim grupamızın adı Halk Hareketi Ses. Biz aktivizm taraftan adamları oyandıracak oluyoruz ve hak hukuklarını öğretecek oluyoruz. Şu taraftan biz aktivni hareket ediyoruz. Menem özümü siyasetçi diýip pikir edemok. Mendin aktivist. Şol Çemeniň açan gruppasynyň ağzasy. Ýöne men siyasetçi däl. Annuňky çykyşyňyz näle geçdi? Protest aksiýaňyzda näçe adam gatnaşdy? Näme maksat bilen geçirdiňiz? Hanum? Protestimizi biz närazylygymyzy bildirmek üçin geçirdik. Protestda yaklaşık 80 kişi ýaly adam toplandy. Ýöne öňce şunu aýdyp geçmeli isleýän pasoýslaryň işgärleri provokasiýa etmek üçin şo taýyp geldiler we köp agzalarymyzy şol närazylygy bildirmek üçin protestde gelen köp agzalarymız ol provokatorlaryň devdinden öýlerine gitdiler. Ýöne şondadan biz 30 kişiye ýakynrak adam bilen protestimizi geçirip bildik. Edil, şu soraw Çemen, siz näme jogap berersiňiz? Bu protestler öňünden biz bir provokasiýa boljakdygyny bildik. Öňünden hem näme aýtmalysyny, näme barlamalysyny, nähili taýynlyk görmelisyny gördük. Gepleşip goýdyk öňünden hemme zady we gaýtan bolmalysyny hem gowy boldy. Hanım, siz Türkmen diplomatlary tarapyndan şeýle herekete garaşýardyňyzmy? Awa garaşýardyk, biz öňünden hem habarymız bardy olaryň geljekliginden. Ýöne Türkmen diplomatlarından başgadam aňra Türkmen diplomatları tarapyndan berde antiterror gruppasyny jaň edip şuýda şul adresde İstanbul'da 26-njy iýunda saat 1-de terrorizm boljak diýip habar berilipdir. Şonuň üçin Türkiýanyň antiterror organizasiýasyndan geldi.
Çemin, siz Türkmen diplomatlar tarafından şeýle herekete garaşýardyňmy? Edil şeýle herekete garaşamzak, ýöne gelenleri bize hormat berdi we ondan gowy hereket boldy gaýtam. Şolan edenlerini açdyk, şolan hukuky görkezdik. Özüm ýat ýurda baryp özüniň Türkmenistany edýän işini şo türkçe etjek boldular. Onam oňarmadylar. Şonam gowy boldy, näme üçin diýse, bäri Jinaýat kodeksyň statýasynan bozdular. Hanumy alkytjak boldular, zorlap alkytjak boldular. Erinden saklap bäşsin, edip hüjüm edip gorkuzyp alkytjak boldular. Şona men zaýewlenie edip arz edip biz ýazjak bolýas gruppa bolup. Hanım, häli siz öz söhbetdeşliğinizde Türkmen diplomatlarının geljegini öňünden bilýärdik diýdiňiz. Nädip bilýärdiňiz? Bilýärdik diýenim şular ýaly, sebäbi öňünden maňa bir näçe gezek telefonda da maňa jaň edildi. Sen şo taýa barýan, sen ölümüňe barýan, sen şondan habaryň barmy diýip aýdyldy. Şonuň üçin men pikir etýärdim gelerler diýip, ýöne edil antiterroru çağırırlar ya da başka birilerini çağırırlar diýip öýtmendim. Ýöne olaryň gelip o taýda bir zatlara garşyjak bolýanlygyndan olar ýaly diýip pikir etýärdim, garşyp bilerler diýip. Türkmen diplomatlarynyň şeýle hereketlerinden soň protestde gatnaşanlaryň arasynda nähil duýgular döredi? Edil şol Türkmen diplomatları tarapyndan gelip şo taýda provokasiýa etjek bolan soň hasam Türkmen milleti, biziň halkymız hasam agzy birleşmek üçin bir-birimize gollaw berdik. Şo taýda meni äkitjek bolanlarynda da hemme ähli agzalarymız, şol protestde gatnaşan ähli agzalarymız meň tarapymda boldy. Hasam indi mundan soň hasam agzy birlik bolup çykjagymyzy umyt etýär. Siz öz çykyşlaryňyz bilen näme isleýärsiňiz? Ýetirje islegim şol diktatorstva bolmasyn ýurdumyzda, demokratik bir ýurda gowşaly, rahatlyk bilen isleýän ýerimize gidip bileli, hiç ýyly bizi türmäge basarlar ya da bir zat ederler diýip gorkmaly, konstitusiýa boýunça ýaşaly, zakonlar, özümüziň hak hukuklarymyzy bileli, sebäbi Türkmenistanyň içinde hiç ýyly hak hukuk talap edip bilemiz ok. Hak hukuklarymyzy gowrap bilemiz ok. Türkmenistanyň organ işgärleriniň hemmesi jebir çekdirýärler. Şo meniň arzum jolar ýaly zatlar bolmasyn. Çemin, siz öz çykyşlaryňyz bilen näme isleýärsiňiz? Erkin Türkmen ýurduny gurmak iň birinji özi. Halka erkinlik bermek, gorkyny aýyrmak, soň hak hukuklary öwretmek we talap tarapyndan bat bermek halka. Yurdumuza üýköşük getirmek, hukuky işletmek, parlament forman talap etmek, referendum geçirmek. Siziň bundan soňky planlaryňyz nähili, hanım? Bundan soňky planlarymız ýenem nesip bolsa resmi taýdan ruhsat alyp İstanbulyň içinde hasam olarak bir protest miting geçirmek isleýäs. Ýaňydam aýdyp geçişim ýaly biziň maksatymız Türkmenistany erkin bir ýurt etmek. Şonuň üçin adamlaryň içindäki gorkularyny ýeňmäge kömekleşmäni elimden geleni etjek. Siz mundan başga bir zat aýtmak isleýärsiňizmi özüňizden belki? Sağ olun, men çağıranımız için men şu taýda aýdyp geçmek isleýän Türkmenistan döwletindäki baş tutanlara da aýdyp geçmek isleýän men aktivist bolanymdan bäri meniň maşgalama rahat beren oklar. Şu wagt maşgalamyň agzasy bolmaýan birini de uje EM 4-nji gezek çağırıp komitetden çağırıp näbelli adamlar alıp gidip onu aňyrda urup kösäp otyrlar. Men şoňa goý bolsun etmelerini isleýän, sebäbi ol adamyň maňa hiç ýyly täsir edip biljegini pikir etmesinler. Onu uranlary bilen men aktivistlikden aýryljak däl. Çemin, hanım, gepleşigimize gatnaşyp söhbetdeş bolanyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Ýene bir söz aýtjakdym. Birinciden men bütün halky, bütün Türkmen ýurduny ýalgasyna aýtjak, sag bolsun, goldagyňyz üçin, baranyňyz üçin, ruhlandyranyňyz üçin. Taňry ýalgasyn.